Şul öz adymdan Gülşat Nurlywa, Hajy Ýarmamedow, onuň Maral Durdyýewa hemme Hakberdi Depçi hemmesi haýyş etdiler dogry. Öz adymdan Jigimjan gutlaýan. Mübärekleýän. Şul näçe gün bäri adamlar görýänsiňiz ähli internet platformalarynda Ybraýymjanyň toýy gidip oturandyr. Näme üçin? Şul Sahy Jepbaryň gowy sözi bar-da. Bagşy bolma ilki bilen ýagşy bol. Şu oglanyň mähriban ýürejigi bar. Bir üýtgeşik bir mähriban oglan. Janym jigim, köşüm. Şul halkyň bolşuny görýäňmi? Näçe gün bäri. Hemmesi seni nähili görýärler-ä? Sen näme üçin mähriban görýärler? Barysy gelipdirler. Hemme senetgärler gowy görýär. Halk gowy görýär. Düýnki toýa-da bir toý düşdi-de men baryp bilmedim. Ýogsa gyzlar bar. Ol bir bagşyçyk ýanýar-da. Ol bir köki-dä bir giden umman. Ýöne köşeşiň sen şu halkyň öňünde bergilisiň hem-de borçlusyň. Elmydama men diýen sözüm bar-da. Biz hemmämiz Allanyň Allanyň guly, ýigitler. Ýöne bagşy sazanda guluna hyzmat edýän guldur. Ýadyňdan çykarma köşegim. Şu zatlary görýäň halk nähili seni eziz görüp otyr. Daşyndan diňe guwanýas köşejigim. Janyň sag bolsun, başyň dik bolsun, bagtly bol. Şuň ýaly belli derejeli edilip tutulýan toý gelejekde miwesini bersin. Miwesi siziň ikiňiziň bagtly ýaşamagyňyz, agzybir ýaşamaklygyňyz. Bala-çagajyklaryň köp bolmagy. Indi bärde gelnimize-de, gyzymyza-da aýtjak sözüm bar. Şu bagşy maşgalasy bolmak gaty kyndyr gyzym. Näme meň ejem Hudaý şu 80 ýaşdan geçdi-de, şoň bir diýen sözi bar. Birine gargajak bolsaň, ogluň bagşy bolsun diýdi. Sizlere öýe işleri ýykmaň. Şoň üçin köşegiň senem yzyny goramaly, saklamaly, göwnüni tapmaly. Bagtly bol, başga sözüm ýok. Ýöne ogul, şu märekäň bolşuny görýäň, şularyň eziz mähribanlygyny. Näçe gün bäri hemmesi gowy. Ogul, şoňa laýyk bol, başyň dik bolsun. Nesip edende, balajyklaryň bolanda-da şu mähriban adamlar bilen gelip gutlamak hemmämize nesip etsin. Hany onda bir söýgi tansy, görüşeris. Hany bir el çalyp bereliň şu balajyk üçin. Berekella, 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 köşeşiň. Ähli myhmanlarda ýa kim bolsun, toýlaryň sarpasynda Türkmenistanyň halk artisti Kerim Gurbannepesiň owadan ýaşlar bir galdy. Žili owadan agşam dowam edýär.